Backstage. Geçen günlerimizde Paragat Pürjaýewiň Geler sallany Aýdymyň sahna arkasynda mehman boldyk. Bu klipi şekilde geçirýän bolsa, elbetde şatlyk sopaýyp, klipiň şekilde geçirilişine gelin tomaşa edeliň. Klipden sonra Paragat Pürjaýew bilen gyzykly söhbetdeşlikde şeýle sowaller berdik. Irden türeňizde edýän 3 sandadyňyz. Yüzüm uyan, soňam nerimiçide doguryan aşlygymdan ýa. Öz otoňyzdan 3 sandadyň ady. İlkinji bilen pult telewizor pulty. Soň kanys telewizor, ondan soň güdüjük. Sizin pikiriňizçe birden anda bolmaly 3 sandad. Owadanlyk, edeplilik, akyllylyk hemmeden geldimde jemlenen zolam. Durmuşuňyzda köplenýän 3 sand sözüňiz. Olara insan berip durap okyan oňany. İmkan oňanym bana. Ay bolaýmyz. Ay. Diňe ay bolaýmyz. Sunat urundaky esasy 3 maslahatçyňyz. Dehsan Şaniýazow, Mekan Nuraliýew klip urunanam ana şartlysan sopaý. Öýde ýeki galaňyzda edýän 3 sandadyňyz. Öýde ýeki galaňyzda edýän 3 sandadyň. Şolla ýene-de hökman gulagana uşnik takyp aýdym dinleýän öýde adam bolsa ýa-da öýdäkiler bolsa bir hilek şonu eden tonýam. So ýene telewizor görýän, arkaýyn çağılan goğundan aýratýan. Ondan köpräk ýan hiç bilmediň haladyny açýan. Bu aýdym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Bu aýdymyz biziň könürümizden gelýän, owadan sallana diýen aýdym. Onu häzirki zamanlaşdyryp biz hem toylarymyzda, dabaralarymyzda tandy eder hem adamlaryny süýüp bir diňler ýalyk aýdym edip işledik. Bu günlerine yaradyp umid edýär.